Salam hormatly kardeşler. Bugün iň soňky mejlis ýygnançymyzyň meselesini şu gün jemlemekçi bolýas. Bugün 2022-nji ýylyň mejlis ýygnançynyň soňunjusy. Bundan soň 2023-nji ýylyň mejlisleri bilen dowam ederiz öňümüzdäki ýylda. Geçenki meselemiz ýa-ni raýatlyk statusy bilen baglanşykly, raýatlyk düşünjesi bilen baglanşyklydy. Şonu ýa-ni raýat sözüniň berýän manysy bilen bilelikde raýatlyk bir sistemasy Türkmenistanda işläp gelýär. Diňe soňky 30 ýylyň bir meselesi däl, bu aslında ondan has öňrek gelýär, ýöne bize şu wagt soňky 30 ýylyň demese ýagdaýy gyzyklandyrýar. Şo sebäple ine şunuň ýaly teklibi orta atdyk. Şonuň üstünde birnäçe ýygnançykdan bäri işläp gelýäs. Raýat sözüniň we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistanyň watandaşlarynyň ady hökmünde ullanylmagynyň gadagany edilmegi sebäpli Türkmenistanyň watandaşlaryna watandaşlyk statusynyň manysyny ýatlatjak dogry manydaky sözü ullanışa girizmek teklibi. Raýat sözü häzirki asyryň daşynda galyp insan haklaryna we halklaryň demokratiýasyna düýpli garşy gelýän häsiýete eýedir. Raýatlygyň bar ýerinde insanyň şahsiýeti ýok edilýändir, hak hukuklary bolsa ellerinden alınýandyr. Şol sebäpli Türkmenistanyň halkynyň hak hukuklaryny her bir adamyň şahsiýetini, kişiligini täzeden dikeltjek we dowamlygyny berkitjek adimleriň adilme hukmandyr. Raýatlyk statusynyň ýatyrylyp onuň ýerine insan hukuklary we demokratik düzgünü bar etjek manydaky sözleriň statusyny girizmek boýunça şu sözler teklip edilipdi. Geçenki ýygnançykda watandaşlyk, ýurtdaşlyk, eldeşlik diýip soň bunyň üstünde giňişleýin gurrun edildi. Watandaşlyk sözü many taýdan hiç bir päsgelçilik bermese-de ýa-ni arapça bir söz bolmagy bilen bilelikde bizim düşünjämiziň daşynda galýa ýurtdaşlyk, ýurt sözü ähli bizim tarihimizde da yer alýandyr manysy. Soňam şu wagtky bütün türki milletlerde düşünükli bir söz hökmünde kabul edilýändir, ýurt sözü. Giňiş ulanýandyr we tarihde de çoňur manysy bardyr. İldeşlik sözü tarih boýunça da il bir administratif dolandyryş bilen baglanşykly söz bolanlygy sebäpli biziň hem täze Türkmenistanda ilçe, illere aýrylan wagtda yerli dolandyryşyň düýbüni tutjak manyda getiripdik. Şo zatlaryň nemesi bilen çapmyşya, ýani il sistemasy diýip bir aýratyn bir sistema boljagy sebäpli umumy nemede almak dogry bolmaz. Şonuň üçin ýurtdaşlyk sözü gawat gelýär. Muňa orta türkçe diýip aýsam bolýar. Has gadymy söz däl ýurt sözü. Mysal üçin il sözü has gadymydyr ýurt sözüne görä. Ýöne ýurt sözü orta türkçe 2000 ýyllyk belki-de 1,5 ýyllyk tarih bardyr. Men dogry onu tasdiklap biljekde ýylyny. Şeýlerek ýagdaýda onda kardeşler biz bu arada sizin yeniden başka goşmaça pikirleriniz var olsa olur dinleriz ve onun daşında şu teklif bilen bilelikde yurttaş sözünün hem kabul edilmeye teklif edilecek. Yani iki teklifi ve birbirine bağlı o ikisi üçüne ama bir nemede söz veririz. Yani ses veririz. Başka
goşjak zadym ýok. O sizin aýtjak zatlaryňyz bar bolsa, şolary dinläp bileriz kardeşler. Bu edýän işimiziň manysy gaty çoňgur. O siz muňa düşünýäňiz. Hatda bizi dinleyen, indi biz bunu ekranda da berýäs da şol wagtyň özünde açyk emede. Dinleyen we ýa-ni göni efirden galyjy näme geçenden soňra aşağı kommentariýalarda pikirlerini aýdyp biler ýa peýdaly bor. Bu meseleler dogly ýapyk däldir. Entek o kabul edilende de täzeden düzedilme, üýtgedilme ýa-da özgertme diýen ýalyk meseleler boýunça täzeden gozulup bilinjek ýagdaýlardyr. Ýani demokratiýanyň manysy şol bolýar netijede. Ýurdun içine barandan soň o düzedilme ahmal bolar. O Ýeňiş kardeşimize söz berýär. Sağ olun. Men şu geçenki meclisimizde şu iyileş sözünün üstünde turup geçipdim de ýöne o da ýagny il sistemasy näme ediljek, getiriljek bolsa, endi il sözlügi zady çykjak bolsa, ýurtdaş galýarda esasy bize ýakyny. Endi şu iyileş sözünün üstünde näme üçin duranyň sebäbi şoň nemeli bolup görünýär maňa işlikli manyda bolup göründi iyileş sözü, ýagny şo bir ýylyň içinde ýaşaýan, şonuň ähli ýagny jogapkärçiligini, hukugyny, hakyny deňine paýlaşylýan bir neme bolup görünýär, işlikli. Ýöne ýurtdaş sözüne ödem ýanky zatlar içinde geçýär. Ýagny ýurtdaş bolandan soňra ýerine ýurtdaşlarymyň özleri tarapyndanam şol ýurtdaşlyklaryny işletmekleri gerek de, ýagny işçiň bir hala sokmalar gerek. Ýagny gerekli ýerinde ýurtdaşlygyny korumaly ýerem bolýar. Ýagny indi esasy zat bu taýda at bermeklikde däl, esasy zat şo ady, şo ýurtdaş adyny saklamazlykda hemem şoňa eýe çykmaklykda bolup durýar-da. Önemli ýeri. Her bir ýurtdaşyny şu eýlek ýurtlarda da kän görýändir. Meselem Ýewropa ýurtlaryna ýa bolmasyny Mongoliýada näme çykandyr? Ýola çykandyrlar halk. Hemani prezident köşküni basdylar, halky çykdy. Ana şolar ýurtdaş bolan bir halklar. Ýurtdaş bolan sebäbi öz ýurtdaşlyklaryny goramak üçin, saklamak üçin näme diýen zatlar bolýar şolaryň. Indi biziň halkymyzdan bundan beýle şol raýatlyk düşünjesiniň aýrylyp çykyp başlamaly. Ýuwaş-ýuwaşdan. Hakynda da mine par giden nemeler edilip dur. Çykyşlar, gürrüňler, zatlar, kän zatlar edilip berilýär. 1 minut boşa jogap berýär. Etjek nemem tekliğim şu yurtdaşlyk nemesine teklif etsekdi Ştaýdan. Kardeşlerime sözümü jemledim. Sağ olun. İldeş bolman ýurtdaş bolup bolanok diýip many çykardym men şeýlerek. Sapar kardeşimize söz berýän. Sağ olun.
Yani yeniş doğru adım üstünü çıdık geçti de. Yani bu dine bir söz önemeti değil. Yani iyileş, yurttaş, kanuna girmesel şu at Türkmenistan'a yüz veren hadise var da. 2 milyondan köprek adam taşınna yani sergizan diyeli yani bomjalık vatandaşlık yurttaşlık statusu yok. Raydaş bolon soň bolýandyr. Pasportlaram yok. O daşyndaky galan döwletlerine galma hukuklaram yok. Bulon ne satsal ne beyleki hukuklary var. Hakiki rayet. Ne şu rayetlikden çıkma üçün şuna bir ilkinci ädimlen biri ödüm bunu beynimizde düşünjämizde emetmelidir. Bu diňe ýöne kagylda ýazylan bilen bu zatlar neme diýenlerdir? Bu yurttaş bolmak özüne yeterlikli jogapkärçiligi bolmalydyr. Şo jogapkärçiligiň bolman sen bu raýatlikden çykyp bilen okda. Şu wagt Türkiýe ýa-da göwüş merkezleri diýär, 30 sanakda bardyr Türkiýede. Şolaryň içinde 2000 3000 türkmen aýlap ýatyr. Şolaryň ne dokumenti var? Nelegal ödem şu oturan adamlarım Türkiýede ýaşap ýören şu wagt gidemen 90-95% adamlaryň erteki güni şo bular nelegal ýagdaýda ýaşap ýörler da. Elindäki dokumentleri wagty geçen. O wagty geçeni onu udaltma nemesi o da bir kanunyň gawat gelýän zatlar ýöne Türkiýe hökümeti bunu däm üçindir gözünmýär. Bu halkara kanunlar boýunça da gadagandyr. Şoň üçin siziň hemmäňiz nelegalsyňyz. Türkiýedäki nemäň başyňyzda öňüňizde bu bolmasa ertir. Uly problemalar bardyr. Siziň bir imtihan bolma nemäňiz üçün edilen bir iň uly ädimden biridir. Şu bir gatur manty bardyr. Şoň aşagyny men çydatym gelýär. Yani raydaşlıktan, yani sürü olmaktan, koyun olmaktan, mal olmaktan, adam olmağa geçiş demesinin belge düşüyor. O düşünüp bilseniz, mazmunu şol. Ben şonu yatladayın idim, sağ olun. Sağ olun. Başka pikirini koşmak isteyen var mı? Mive kardeşimize söz vereyim. Sağ ol söz verdiğin için. Benim şu geçen sefer çıkışımızda vatandaş deyip aydıptım. Sonradan düşündüm, araştırdım, şey yaptım. Yurttaş, yurdum, toprağım, bu birazcık yakın deyip düşünüyen. Sebep Sapar kardeşimiz şu vakit aydıp geçti. Aydınları hemmesi doğru. Hazır halkımız hem her taraflayın kıynalı otur. Şu mahal yakından bir eneli Kırgızistan konsolosluğuna giden pasport nemeden bir heptanenin içinde 5 yıllık pasport eline verildi konsolosluğuna şu taydan. Hiç kösenmeden zat etmen aldılar Kırgızistan konsolosluğuna. Yönü bizde uzaltma diyorlar. Uzaltma bile hem hazır doğru düzgün vizan verilen yok. Viza için hem 100 türlü red gel otur. Biz şu rayatlıktan birinci uçur şu rayatlıktan çıkmalı. Bunlar ne demek? Rayatlığın neticesi demek. Eğer biz yurttaş, yurdumuz, toprağımız için nemetsek bugünlere düşmezdik. Benim şu aydınlanlara koşulup yurttaş demek neçe yıl bundan ön. Eğer yanlış beyan olsam şu Mahtungulu Şahirimizin aydın gibi bu. Özge yurdun bağı bilen bakçası öz yurdumun yandağıça görünmez deyip bir şeirinin küçücük bir nemesi var. Şunu yatladayın dedim. Her kimin öz yurdu, öz
näme toprağı öz göbek kanı halkımız ona yakın olmalı. Şoň üçin menem goşulýan şu yurttaş diýsek daha iyi olarmyka diýär. Sağ ol. Sağ Sağ ol. Size ýene bir kijijek goşmaça bilgi berip geçeýine. Raýat sözü Araplarda da var. Araplardan bize geçen bir söz. Yani Arap yurtları ya da Arapçada biz hazır yurttaş diýip kabul eden sözümüze olar vatandaş diýip bulanýar. Hatta şey diýip aýdaýyn. Müwadin diýilýär, müwadin. Wadin ýa vatan sözü. Vatan sözünden bulanýar. Ýa müwadin bolsa ýa vatanlaşan, vatanı bir vatana eýe diýilen ýalyk bir many çykýar müwadin sözünden. Yani vatan sözünden yasalýar müwadin sözü. Soň ine Eýranam şol bir nemeden gelýär. Edil bizimki ýalyk bir araplaşma ýa-ni nemesi var, tarihi var. Ona seyrettim, o taýda da vatandaş ya da yurttaş diýilen söze şehrunde diýip şehrun da diýip aýtsaňyzam ýa-da şehrunde diýip aýtsaňyzam neme var? Ýa-ni şehrunde şehir, şäher ýa-ni biz ulanýarsa şäher sözü farsça bir söz. Şehrunde diýmek şäherçi diýmek ýa-da şäherli diýmek manysyny berýär. Misal üçin bizde neme sözler vardır. Şermende, iqmanda diýilen sözler vardır. Edil şol sözüň guruluşy bilen bir nemede guruluşda şehrunde. Soň ýöne o Türkmenistana hatta Owganistana, Özbekistana geçen wagtda bu işler tersleşýär. Ýa-ni Türkmenistanda raýat diýerler. Goýun ýa-ni ot ýýän haýwan sürüsü, sygyrlara da aýdylýar bu. Ýa-ni kiçi mallara da, ulu mallara da raýat diýilýär. Ondan soň Özbekistana geçen wagtyňyz fukara diýilýär, ýa-ni garyplar, alt sınıf diýmek manyny berýändir. Ýa-ni fukara nemesi Arapça şol döwürleriň düşünjesi boýunça alt sınıf, ýa-ni ast, iň aşaky sınıf diýilen ýalyk düşünýän berýändir. Näme geçen wagtyňyzam teba diýip geçýär. Owganistanda da teba diýmek boyun eýen. Yani boynuna zınjyr ýüp baglanan ýalykrak o gul manysyny berýär bir tarapdan. Şeýle bir agyr nemeler var. O hemmesiniň ortak nokady araplaşma. Ýöne her haýsy her türlü edip alypdyr. O orta asyrlarda belki Eýranda da, belki däl Eýranda da şeýle Seljuklu döwleti den bilýärse biz nemeni. Raýat o sözünün aktif ve döwlet derejesinde ullan başlanmagy Seljukluda başlaýar. Ondan Arap dünýäsiniň maşgala guruluşunda bardy. Yani öýüň erkegi çopan beýleklerem raýat diýen ýalykrak bir düşünje var. Diňe Araplarda däl ol. Näme gitseňizem bar. İsrail, Ýewrey, ýa-ni Jöhit diýäs bizim dilimizde. Jöhit milletine gitseňizem aýaly raýat diýilýär. Aýaly raýat diýilýär. Şeýlerak bir nemesi var. Bulam orta asyrlar ýa-da orta asyrlardan öňki ýagdaýlar. Şonuň üçin biz bu zatlardan düýpli ýüz öwürmelidir. Şonuň üçin edýäs biz bu nemelere bilgilendirýäs. Diňe biz däl, ýa-ni bizim nemämiz bilen taş törek goňşy ýurtlaram ama täsirlense gowar bizim üçin. Döwür o geçen döwür däl indi bundan beýlek adamlaryň bir erkin bolma, öwrenme, öwretme yktyýarlygy, azatlygy bolan döwürler mükemmel pikir edýän. Şonuň üçin hem o görüşilýän, görüşilmegen dogry
bir döwür. Sözü Halmurat kardeşimize vereyim. Onun kardeşler hem aydılanlar, doğru aydılan sözler, doğru pikirler, tabi geleceğe katı doğru üns verip bu seretmeli ya da ediyen hareketlerimizi düýpli manyly edip gurnamaly bolýarsa sonra ýalňyşlyk görülmeli üçin o aytyp berdi kemine düşünürip bu raýat sözüň nämeden oňa hem halka muny düşünüp başlady sonra ina aýdyldy we watandaş sözüniň araplardan gelip çykýany ýogsa dil ucundan aýtma watandaş sözü dilimize mewrek gidip durýar bolmaz. Ýöne ýurtdaş sözü, ýurt sözü bizim hem klasik şahyrlarymyzda da var, Ýangul kardeşimiz aýdyp geçdi. Özümizde aýdyp ötesine ýurdumyz var, ýurda dolansak, ýurda barsak, ýurtlar gelenler şey diýýär, ol umumy ýurt manysyny berýärdi. Şu Türkiýede galan watandaşlarymyz var, ýa kısa paragan bellek geçen. Olar illeşdäler, bir iliň adamsy däl, ýa bir etrawyň adamsy, o bütün Türkmenistanyň ilat olar. Onu diýmek olar, diňe şu mahal o ýurtdaşymyz diýmeli bolýar. İlleş sözümüz bizdiňe ilçe täze gelecek, täze Türkmenistanyň belli bir kiçik bölük bir ýerlerde dolanmak üçin aýdy. Şoň üçin şu biz ýurtdaş diýip bolansak has takyk boljak, hem bizim göz öňünde tutýan maksadymyza laýyk geljek diýip düşünýär. Türkmen halkynyň gelejegi üçin. Bu meselen men watandaşlarymyz bilen näzeret ýene dedilime gelýär. Türkmenistanyň içindäki yurttaşlarymyz bilen maslahatlaşdym, köpüsi bilen düşünşmeli boldy. Bir gezekdelik, iki gezekdelik, soň olary muradylaşdyr hakykatdan şunu yurttaş diýip bir ýüzlensak, laýyk geljek bizim türkmen dilimize de adymy täpde surlamada da geçmişinde de goýan ulukar hormatymyz bar diýip olaram şey diýip aýtdylar. Şoň üçin men bar aýtjağım şu sözlerden ibaret. Sag bolun diňlen üçin. Sağ olun. Doğru. Yani status hükmünde yurttaş demesi olar, vatandaş sözü günlük yani gürümdeşlikte ulanıp bilinir o. Hiçbir neme päskelçilik yok. Hatta kitaplarda da o ullanılmalı. Yani status hükmünde misal üçün sen haýsy yurdum o yurttaşı, adı üstüne haýsy yurdum yurttaşı. Haýsy watanyň watandaşy diýip soralýan ýeri ýokdur. Yani status hükmünde neme kabul etsek düşünükli var. Yani yurt vatandaş sözüne o benim o düşünmeme karamazdan o ulanyan sebäbi dilimizem öğrenşen mani tarapdan hiçbir päskelçiligi yok. Sözü Tuğçe kardeşimize versin. Sağ olun. Tarihte raýat sözünü kabul eden wagtlary meclisde şu häzir bizim ýaly meclisde çıkıp raýat sözünü uzun edip anlamını düşündürmepdiler. Düşündürmeye imkanı yok. Näme üçin de meclisde oturanlar özleri raýat meclis başkanından başlap şu oturan meclisdekiler mesela raýat bolan üçin o eline yazılıp beren hojaýynlaryň kagyzyny okap şu raýat sözünü kabul etdiler. Ama häzir bizde täze Türkmenistan meclisinde raýat sözünü düşünüp ve düşündürüp uzun näçe meclisten beri düşündürüp gelýäs. Bu arada yurttaş sözünde, vatandaş, ildeş sözlerinde uzun düşündürýäs manysyny. Şunun üçin menem köp kardeşlerimizin kabul ediş ýaly yurttaş sözünü teklif edýän ve kabul edýän. Sağ olun. Sağ olun. Başka pikirini aýtmak isleýän barmy? Cennet kardeşimize söz vereyim. Ses yapıp ýaly eger gürläp duran bolsaňyz. Salam kardeşler. Geçen de mülkte sözünü menem teklif edipdim, goýuja araşdyrdım, bu Arapça sözden gelýär eken. Mülk sözü Allah'ındır diýip geçýär eken.
Şonuň üçin yurt sözüni alsak, yurt adı Türkçe kökenli bir sözcük çadır, oba, kaldın, oturdun yer. Bir halkın eýe bolan topraklarynda ýaşaýan ýerinde yurt diýip bilinýär. Yurtdaşam yurtlary we yurt duýgulary bir bolan deň hukukly toplum. Yurtdaş sözüniň işliginde şahsiýetiň hukumymyzyň goraljakdygyny görýän. Status hökmünde şonuň üçin yurtdaş sözüni münasip diýip bilýän menen. Sağ olun. Sağ olun. Näme boldy? Başka o pikirini aýtmak isleýän barmy? Anna kardeşimize söz berýän. Menem yurtdaş sözüne saýlap mana goşulýan yurtdaş sözü bir täze Türkmenistan ýaly täze çabyr söz bolan üçin halkyň arasynda kän bir ulanylmaýan taryhy söz bolan üçin yurtdaş sözü her bir halkymyzy Türkmen adamlary ruhlandyrmana, duýgulandyrmana, kyn ýagdaýa düşende yurtdaşym diýip kömek etmäne adama ruhlandyrdy bir söz hasap etýän. Şoň üçin watandaşlyk, watan sözü hemem arap söz bolan üçin aradan galar diýip düşünýän hem bir hili ýadan görnüşinde Türkiýede watandaşlyk aljak bolup götürüşleri ýadyna düşüp hemem watan habarlary, watançylyk urşy sözler ýürege düşen soň halkyň arasynda ýigrenç döredip yurtdaşlyk sözü uly neme bilen aňyna gowy oturar diýip düşünýän. Sağ bolun, şundan ibaret aýtsakam. Täze sahypadan başlamak üçin gowy o manyny berer. Muhammed kardeşimize söz berýän. Daha şeyler misal geçenler raýat sözü bir tarafa oýaly, bir tarafa da meňki yurtdaş, vatandaş, ildeş sözüne oýaly. İkisiniň arasynda bir gatul tapawut da. Haýdyn alamada da meňki türkmençilikde aýdýarlar gelişmän durak diýip, şoň ýaly bir nemesi bar. Ol raýat sözüniň batykän farkly tapawut bar, ul tapawut. Raýat sözüniň düýp manysyny kanalyň gepleşiklerinde düşündirip geçdiňiz bolsaň ony şeylerimizde aýdnalymyzda gelişmendiren ýönüne türkmençilik dogry bardyr, ýurt garşy diýerler. Täze göçüp barlan ýagdaýynda şonda gawat gelýär. Şol biziň türkmen dilimizde şu ýurt sözü ulanýar. Şoň üçin yurtdaş sözü beýle kardeşlerimizden tasdiklaş boldy şeýle. Şolam gowy many berýär. Şoň üçin yurtdaş sözü menen kardeşlerim ýaly boldymy isleýär. Şonu aýtmak isledim. Sağ olun. Sağ olun. Başka o pikirini aýtmak isleýän barmy? Bilbil kardeşimize söz berýän. Salam vatandaşlar, kardeşler. Menem şu yurtdaş sözüni golayan yurt sözü öňüm bellek geçipdim. Hem gadym söz hem gadymdan bäri şunumyz içinde ulanşdyr galmadyk hemem ähli ýa-ni Orta Aziýa halklarynyň düşnükgül bir ortak dil bolan ortak söz yurt hem ýa-ni özbeklerde de yurt sözü Gazagystanda beýleki Sredna Aziýa döwletlerinde de ulanýar. Düşnükgül öz dilimiz, öz sözümüz, şoň üçin yurtdaş sözüni golaýan. Sağ olun. Sağ olun. Kardeşler başka pikirini aýtmak isleýän barmy?
Eğer yok olsa o ses verilişe gidip yankı statusun üýtgedilmegi teklifini ve üýtgedilende de yerine gelecek yankı yurttaş sözünü kabul etmek boýunça ses verilişe gideriz. Eğer başka pikirini aýtmak isleýän yok olsa ses verilişe geçip bileriz. Bolýa, onda ses verilişe geçýäs. Yankı raýatlyk statusundan statusuna terk edip şol statusdan uzaklanyp adamlaryň hak hukuklaryny goraýan, şahsiýetini goraýan ve demokratik bir döwletiň düýbüni tutjak sözü, ýani yurttaş sözüni kabul edýäs. Kabul edenler elini galdyryp biler. Kardeşler. Elinizi düşürüp bilersiniz. O garşy çıkanlar elini galdyryp biler. Teklife. Saklananlar var olsa elini galdyryp biler. Sağ olun. Kardeşler, yankı başlaýjyşmaýaly bugün yankı ýylyň soňky güni hasap edilersegem bolýar. Ve mejlisimizin iň soňkysy. Bundan soňky mejlislerimiz täze ýyldan dowam etjekdir. Bir ýyl däl edildi dolu, ýani 2020-nji ýyldan bäri gaty düýpli we çoňur meseleleriň üstüne açıp ve olara da çözgütlerini bilelikte getirdik. Köpüsüne, käbirine çözgüdü olmasa da atlayınca çözgüde geçmeliydik. Olam şol yankı ýurda garşy, halka garşy hereket edenler var. Şolaryň çağalary näme bolar diýilen meseleň üstüne gatykän gürleşildi we netije gelinmedi ve üstünde durmaly. Tek netijäni berilmeli meselelerin biri. Olam 2023-nji ýylda belki öňümizden ýene de täzeden çykar. Ya ýurdun daşynda ya da ýurdun içinde bu meseleler öňümizden çykjakdyr, ýadyňyzdan çykarma. Çözülmedik meseleler elmydama aýagymyzda asgynjakdyr. Men Halmurada söz bereýin. Hem täze ýyllarymyzy gutlap bersin Halmurada, emmemizin adymyzdan, ýyldaşlarymyzyň, yurtdaşlarymyzyň hem jemläli. Sağ ol kemine söz veren şu beýle hormat maňa ýeten üçin hemmäňize minnetdar. Kardeşler ine ýykylyp sürüşip bir ýylyň dowamynda görüp bakyň nähil derejelere ýetdik. Yani başımızdan her hili güller hem geçti. Kıyınçılıklar hem bolly, üstünlükler hem bolly, begenen günümüzem az bolmady gynançly güller hem bolly. Ýöne şu geçen bir ýyl biziň hemmämizi jebisleşdirdi diýsem ýalňyşmy. Biz indi ideýa tarapdan, ruh tarapdan hemmämiz gaty güýçli şahsiýetleri bol, adamlara diýmeýin şahsiýetleri. Adam kollektivdäki adam bolup bilen ýöne her biriňiz şahsiýet, her biriňiz indi öz sözüňizi ýygyna halky eýerdip biljek adamlar. Düşünjäňiz günneşdirçe artyp gidip barýar. Edýän çykyşlaryňyz köpelýär, halk diňläp otyr. Hökümet gorkup otyr. Ana indi bilemek kimin
ýokardaky emri bilen ya tabigatyň mı ya taryhyň emri bilen mi hanyny bilen Rus imperiýasy dargajak bolupdy. Demek olan Putin kakasy giden bunu bütün Merkez Aziýada rejimden üýtgejen hemmemiz görüp otyr. Ene şoňa hemmemiz bilimiz guşap bir dogan ýaly bar orta çykdy. Berekella öz adymdan saparagan adından ya biregiň her birimiziň adından ene şu uly edilen iş bilen hem mübarekleýän hem gowanýan hem begenýän hakykatdan gaty uly iş edildi bir iş. Elbette inne bilen guýy gazan ýaly işdir. Şu taýda her biriňiziň öz zähmetiňiz bar, goşandyňyz bar. Sag bolun. Toýuňyza gaýsyn. Ne nesip bolsa ýurda barsa halk görerem, bilerem. Her biriňize ene öz hormatyny görkezler syýlagyna ýetirer. Halk giň zatdyr. Düşünýänçe körýärlikdir, düşünenden soň gadyr biliner elbette bu adamlaryň. Onun için eden işinize atı uluk özünüz birinci nöwetde hormat koyun. Demek size hormat koyacak adamlar hem tapylar. Yürekten inan edýän işiniziň elmeden bir esnedi bor, kardeşler. Onun için mene hemmäňize birinjine berkcan saglyk arzu edýän inni keýilla. Maşallah we dançylygy. Ojaklaryňyzda otlar öçmesin. Koyan yüreklerinize teselli bolsun. Vatana dolanyp barsak, ene hemmämizden bir saçagyň başynda bir mejlis bolup oturmak meýser etsin. Şogullary men uzakda dalip inanýan men şoňa. Arzu edemek inanýan. Olar şogullar. Ýöne hemmämiz şoňa taýýar bolan. Sag bolun. Hemmäňiz şu işleri öz şahsy wagtyňyzy harç edip käbiriňiz giýjäňiz günniňizde işläriniz üçin esasy minnetdarlygym hana keminen alyp barýan işem mämiň içimizde sag bolun. Saparaga taňry alkadym taňydy. Ýaşul kemin ýok, ýaşlardan öňül gap barýan köp meselede. Ene şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan birek arkalaşyp gidýär. Hemmäňize jan saglyk arzu edýän. Gelecek ýylda täze ýylda hemmäňize bir dogan bar mejlisimiň saçagynyň başyna üýşmeli arzu edýän. Ene haýtjak zatlam şu kemen. Sag bolun. Sağ olun. Onda kardeşler bugün ve bu ýylyň mejlisini jemledik ve tamamladık. Hasap edýän, sağ olun. Gatnaşanyňyz üçin täze ýyllaryňyza mutlu bolsun.